Men o da aytdım da 90-njy ýylyň näde parlamente geldim. 9 klas bilim bilen. Hakykatdan men haçan deputatlyga kandidat bolamda menne görkezilgi durşa taýda 9 klas bilim. Ondan daşgarynym men deputatlyga kandidat bolamda wagtlaýyn işsiz diýip ýazyldy. Sovet Soýuzyna olar ýal kandidat bolan ýeri ýok. Wagtlaýyn işsiz adam deputatlyga kandidat görkezildi. Pikir edip görüm. Men birinji turda, birinji saýlawda şol geçirilen birinji ýanwaryň 7-sine geçirilen saýlawda men ýeňiş gazandym. Ine şeýdip men parlamente geldim. Bilemek ol, ene tadyny gelen aňyrgan ýazarlayan zat men bilemek. Sebäp o taýda 3 wagtyna mugut naharyň berýärler, geýjek eşigiň berýärler. Ine şeýdip men öz okrugumda da bolamak. Arasyna gidip şol Putyovka bilen Ispaniýada da 2 hepde dinç alyp geldim. O elbette doğru da ne saylaw diýil ýa-da mysal üçin taýlar nemeder ses berersi. Sen awaz sanlygyň ýok, ses çykjak ýanky saylaw sistemaň ýok. Ýonky Sovet demesinde nemesen o sanlygymyz biziň awaz däl. Sovet sistemasynyň ýanky saylaw biziň düşünýän, biziňle ýetişen neme sistemamyzda saylaw sistemasy bardyr. Ondan ýokman yalan çıkmalı. Doğru. Doğrudan. Hakyky. Demek sanlyk biz üçin şu saylaw sistemasy şu in kiçik mehanizma içinde şu şeffaf yani açık bolmagy, görünüp transparent bolmagy urgaty önemli hatta. Bizim şol ağrımız, namysymyz ýalak bir sistema bolmaly şu zat. Şu zat barada gürrüň edýän adam mı demedi, sakynady. Saylaw dik gaýrýar, hem mekşem gaýrýar da. Ýa sen saylarsın, sen 70%-iň 19-njy asyrda ýaşatdyr. Şoňa böleli sygyr berjek diýsen alanyp gitjek. Ha? Kesem çok köp aljak. Doğru. Onun saylaw sistemasyny seyretsek, bular köp sesally halkyň islegi şu diýiler. O da doğru bolar mı? Bolmaz, elbette bolmaz.